Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoçaçylary, ine biz size yeni bir habary ýetirýäs. Aslında ol habary Ata Watan Türkmenistan.com saýtyna paýlaşdyk. Ol hem ine Wengriýa we Hytaýa stipendiýa bilen okumak mümkinçiligi. Siz eğer dünýäniň dürli ýurtlaryna bilim alasyňyz gelýän bolsa, dünýä derejesinde bilim alasyňyz gelýän bolsa, Ata Watan Türkmenistan.com saýtynda biz şu stipendiýa habaryny da paýlaşyp durýar. Şoň şeýle haýatymyzy izlemegine dowam edin. Täze dünýä derejesinde bilim almak isleýän ýaşlarymyz köp bilýän, elbetde finans mümkinçiligi hemme kişinki deňdäl, ine şonda stipendiýa size uly bir peýda. Şoň şeýle şu mümkinçilikden peýdalamak isleýän ýaşlarda ýetirýärler. Şu habaryny paýlaşyň. Mysal üçin, ne ýakynly hep bolsa Türkiýanyň stipendiýalaryny başlaýar. Resmenler kabul edişdik. Onu biz paýlaşdyk. Ne hep bolsa şeýle hem Amerikany paýlaşdyk, Angliýany paýlaşdyk, Germaniýany paýlaşdyk, bu dünýäniň bir näçe ýurtlaryny. Şoň şeýle habarlamagy wajyp hukmda görýär. Benäme türkmen ýaşlarymyzyň dünýä derejesinde bilmesi watanymyz üçin, ol ýaşlarymyz ikinji nowat öýler üçin hem ören wajyp. Şoň şeýle biz şu wagt güýz nemesinde okulamyza ara berildi şu wagt. Güýz kanikulunda çağla bilen öz şäherimize ýakyn bir ýerlik gelenje geldik. Bir tarafymyz göl, Leyk Tahodilya, bir tarafymyz dağ, bir tarafymyz tokoy. Ine şu ýerden size gelenje wagtda, dinçaşy wagtda näme okuýjlarymyza mudama habarlaryny dowam edýärdik. Şu tazyk biýdanam size ýetirýär. İsmailem dasturum çekýär görýärler. Herçe hoş, sag bolun.